enesini diye bir araba mindirdi de alıp gitti diye. Bardı bir dağ dere bir oyda kan möjük şagal var yerde enesini düşürdü de enesen oturuşlarda men gelerin hazır dip bir gözdeyiz eciz enesi onu däni dağ düzde koyup şulada it kuşuyor bir zat eder şundan bir rahat bolöýüllä şey dip öldürmeden öljek zady ýokdy dip enesini koyup ýygyna gaýtdy diye. Hudaý fakyrynda gowy billah. Amma ýolla yine de ökünlü. Edin işine narahat bolupdyr. Eyvay şu men şey dip ololdan enede hemmege. Ey men näme dip onu şey dip it kuşa däni taam nahar etip goýaýyn. Men muny beýtmäýinne. Ey ikun sabr edeýin Hudaýyň ýazan zatdyr da imtihanlardy dip gaýta däni enesiniň ýanyna ýörtüp bardy diye. Enesiniň ýanyna ýörtüp baranda enesi hyýal etdi ýene bir adam gelýän mykadip. Hyýal etdi ýene bir erkek adam geçip barýan mykadip. Näme diýdi? Ey dogan diýdi. Ey dogan bir läze dur diýdi. Bulady hey bir it kuşuň sesiken diýdi. Hey bir şagallary ulaşýar diýdi. İntebih aleyh la ta'kuluhu az-zi'ab. Can dogan diýdi şeýle garşyn oglum geçip gitdi diýdi. Şondan habardar bol şagallar şonu ýamasyn diýdi. Subhanallah. Yine bir erkek mykadiydi, öz ogly gelip goýan. Ey dogan diýdi şeýle oglum geçip gitdi diýdi. Habardar bol şagal ýamasyn şonu diýdi. Oglum onu şagala şam edip goýjakdy. Amma enesi oglum şagala şam bolamadym ne gaýga diýdi.